Assalamu alaikum Türkmenistanlar. Assalamu alaikum Türkmen ildeşler. Men Hıdyrov Kaqamrat, Türkmenistan'ın demokratik saylawının liderinin biri. Şugun men adamlar size yine de bir gezek sizin dikkatiniz, mühim dikkatinizi çekesim geliyor. Önkü men BJP'de açamda aytdım. Birleşen Arap Emiratlarının humanitarny kömek size geldi. Yön o kömek gelmen Türkmenistan'ı golman tutuşuyla bu nahak prezident Afganistan'ı geçirdi. Näme diye şu zatlar? Şu zatlar aydiye o hopsuzluğundan gaýgy diye. Sebep halk kalp var ya. Halk nerza on edeni hareketli. Halk görene on aladısını. Koronavirüs diye belaveter geldi şu zatlardan o tupandan bu halkın arkasından durana on dutarına değil. O balık tutuyan öyle velosiped çapan öyle her zade diye itülen ılgan öyle yönü halkın aladısını edina. Yönü hopsuzluğun vardı. Yattan çıkarana ta bunun ediyen işlerini seyredin adamlar. Bunun ediyen işleri bu talipliğin şertnama düzdü. Halk kalsa talipler savaş etmeli. Halkın üstüne çekiye. Bu şol Mehmet şu fırsattan peydalanıp başka yurda kaçıp gitmeli. Aklı uculu tutmalı. Özünü korumalı. O halkın canlarının aladısı yok. Görüyor musunuz mu? Yaş juwanlar oda basası geliyor. Indi eceler, ayal doğullar, siz doğullarınız, çağlarınız soğuşta ölse neyle yaşayıp bileceksiniz siz? Neyle yaşayıp bileceksiniz? Size men ayda otayım. Demokratiski vыбор Türkmenistan'ın biri. Şu önünden planlarını ayda otayım sizin. Bunu çıkla. Hudaýyň mın gatna şükür. Häli bu nahak prezident ekonomikadan baş çıkana. Bonsu başa çıksa ekonomika 2013. yılda siz bankrot olardınız. Hudaýyň mın gatna şükür. Bu gur oğurlap bilen eken. Ekonomikadan kendisi çıkmayan eken. Hudaýyň şükür. Şoň üçin şu normal her 20. yılı geldik. Bolmasa şu 2013. yılda bankrot olup tappat olardınız. Men dostum yakında Afganistan'da geldi. Men dostum, Afgan dostum o bana kömek etti. Magisterski disertasiya yazan vaxtında o meni Afganistan'a alıp gitti. Şu Gerat şäherinde yaşak geldi. Olay diye. Kaqymrat diye 24 saat Türkmenistan'dan svet geliyor. 220 bol. Sönmeyerim. Oğa İran'dan gelen 110 volt. İran islerini beriyor. İslam vaxtını bermiyor. Bu näme zadı? Ay diye. Bu prezident şu şertnamanı yüzünden golda otyr. Sebep korku otyr. Bu prezident ne hak? Sizi öldürüp otyr. Öldürüp otyr diyenim sizin produktu vermen otyr. Produktağınız var ha, produktu alıp bileniz ha. Sizin immunitetiniz pese düşüp başladı. Adamda immunitet pese düşse lüboy kesel olaysın, koronavirüs olmasın. Başka kesel olsa ölüp gidiyor tezar. Koronavirüsü şoda gerek da. Bu koronavirüs var arada işsatlayan ha, pandemiya, Covid-19. Sebebi öldürüp kıracak bu Türkmen halkı. Kimi tayinla o Türkmenistan'ın teritoriyasını biz bilemiz ha. Biz heyran. Bu boluşun näli? Indi Türkmenistanlılar, Türkmen halkım, siz karşı oturuyorsunuz ABŞ'den kömek. ABŞ'den kömek karışma. Pros Amerika'da yaşayan bizim nemelerimiz aydan ak size. Bol giden yağdaylar. Amerikan öz prezidentinin içinde savaş gidip oturuyor. Önkü prezidentin koyup giden adamlara böyle. Ta 3. noyabra çeli, seçme geçimin çeli, o taydan bir zaten karşı oturma. Onların işem olmaz. Başka yurt öyle. Yönü men Kaqymrat Hıdyrov. Häzirki bu duran prezident Trump'ı golda sebäp hakiki görüşçüsü, demokratiya boýunça şu. Şol adamın biri. Indi Avropa diýeli. Avropaň öz aladysy ken. Olar gerek değil. Rusya Federasiýasy diýes. Rusya Federasiýasynyň seredi Xarabarovski kray diýeli.
Xabarovsk vilayet. Otoyda gidip ot halk närza bolup otyr. Rusiýanyň ýagdaýy gowy däl. Belarusiýany alayly. Belarusiýanyň ýagdaýy gowy däl. Gidip otyr seçim barady. Aýratyn. Azat kandidat çykdy. Siz hiç kimden garaşma. Siz özüňiz hereket etmeli. Men öňkü çykyşym ýa köçäň liderini saýlan, kwartalyň liderini saýlan, etaj jaýda ýaşasyň podwezdiň liderini saýlan, bütün domyň, damagoý, damkomyň liderini saýlan. Şeýdip bir-biriňiz goldan, goňşularyň goldamaly. Şeýdip çykyn. Indi bärde daşa ýurtda aýtjak zadym. Daşa ýurtda hereket etjek adamlaryň düşünemek men bularyň ýagdaýlaryny. Hakyky bu prezidenti tarapa görüşjek bolýarlarmy ýa bir-biriniň eden bir zatlaryny yapyşyp otyr. Ine käbirler var, bizim edip ýören işlerimiz, bizim aktivistlerimiz düşdi. Näme der, ýabanjy şübe diýerler. Biz hereket edip otyrs, bizim aklawjyn aldyk. Bulara atçot vermelimiş. Haýsy bir işte, şöyle işte atçot verili. Atçot verilse başka karşı taraf kontr mer priнимает, onu işe bolşy gömüp koýarlar. Bular onu gaýta etmän, bizim aýagymyza ýapyşyp otyarlar da. Ey adamlar, men düşünemek sizi. Siz prezident karşısına söwüş edýäňizmi? Ya bizim demokratik wybor tarapy söwüş edip otyrsyňyz. Söwüş edip otyrsyňyz. Bir garry towuk otaydy, Laplandiýada çykyp bunu etmeli, bunu etmeli. Men iň ýigrenýän zadym adamlar öz gyzyny öňe çykaryp şotaýdan informasiýa nemi. Sen şu gün gyzyň erti helegiň uratjakmy? Düşüner ýaldar bulary. Yüzüňiz gowursun siziň. Näme diýenmisi? Gaýta şu ýerde näme diýsin? Men öňden bäri Türkmenýa bijaýmsa, bu benim garşy bolup çykyp otyr. Ýöne bular mert bolup çykýan eken Türkmenýa bijaýmsa. Düşüner ýaldar bular. Bular bara prosta şu näme reklama diýerler. Şu sozatlar emes. Size Azat Haýitbaýew Demokratik Wybor Türkmenistana Demokratik Wybor Azat Haýitbaýew Demokrat Liberal Partiýasynyň ýolbaşçysy size aýtdy. Ey dedi, men size dedi 200 TL geçirdim. Men nemem bar dedi. Siz bana atçot verin. Siz niye koydunuz o pulları? Uğrattınız. Şoňa jogap bermem, başga zady ünsüni çekip otyrlar da. Sizin boluşuňyz aýtdyrmaýyn, başlaň adamlar. Bularyň düşüner ýaldy. Eziz Türkmenistanlar. Türkmenistanlar vatandaşlarımız. Siz bu zady ünsüz çekme. Türkmenistanyň içindekiler, aýratyn bular nemeler aýallaryň urşýarlar, gıýbatçylar, jygıldyklar. Şöyle ýaň bularyň hereketleri var. Siz bu zatlara ünsü bermän. Bular şu prezidentin, durum prezident, nähak prezident tarapdarlary bolýar. Siz ýykjak bolsaňyz, häzirden çykyn sowuşa. Häzirden sizin garşylygyňyzy bildirin hemme ýere. Serediň size. Häzir siz milisiýa işgärleri ýuwaş görleşýär. MHB işgärleri ýuwaş görleşýärsiz bilen. Sebäpsiz halkyň gaýnap oturanyny bilip otyrlar. Haçan bular gaýnap purkup çykjagyny bilen aklar. Öz nemesin janynyň gaýgy edip otyrlar. Özüňize netije berin. Adamlar, Türkmenistanlar. Bu prezident sizi gowuçylyga alyp barmaz. Sağ olun, ta indiki duşumuz içeri. Yeni bir zada aýtjak zadym bar. Послесловие diýerler oruslarda. Bizde programma var. Men kardeşim, men dostum Murat Kılıçdaroğlu Kurbanow Türkmen halkı peredaçasyny aýdy ädimçe nädip bu rejimi parahatlyk ýolu bilen kakmagy. Bizim ondan başka programmamız var. 10 ýyl programmamız var. Şu 1-nji ýyldan bara 1-nji ýyl gutoran soň Azat Türkmenistan 1-nji ýyl gutoran soň hemmeňiziň aýlygyňyz $400 bolýar. Şu Ýewropa, o развита Ýewropa däl, o Vostoçny Ýewropaň ýagdaýyny alyp barar ýaly edes. Demokratik Wybor Türkmenistan söz berýär şu zatlara. Sağ olun adamlar, ta ingidiki duşuşa çeli. Diňe öňe, devlete öňe. Sağ ol.